Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Daşoz vilayatynyň kärenetçileriniň ýyllyk şaly hasyl borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirendigini we munyň göz öňünde tutulandan has köp bolandygyny habar berýär. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň ýurduçyna habarçylar bilen söhbetdeş bolan Liwaply dänetçi daýhanlar vilayatda şaly planynyň ýerine ýetirilmediliginiň ören mümkindigini, şol sebäpli şaly oragyna prokuratura işgärleri tarapyndan gözegçilik edilýändigini aýdýarlar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň 12-nji noýambrda çap eden habaryna görä, şu ýyl Daşowuzda 8100 hektar meýdandan planlaşdyrylan has köp ýagny 35.000 tonnadan gowrak hasyl alyndy. Ýöne habarda göz öňünde tutulan şaly hasylynyň muktary aýdyňlaşdyrylmady. Türkmen mediasy muňa ýygym mögsüminiň ýokary derejede guramalaşdyrylmagynyň, kärenetçilere ähli zerur şertleriň döredilmeginiň sebäp bolandygyny belleýär. Ýygym mögsümine ýöri teleşdirilen tehnikalaryň ençemesi şol sanda John Deere we Claas markaly ýokary öndürjülikli kombaynlaryň 200 çemesi gatnaşdy diýilip habarda aýdylýar. Şaly önümçiligi köp mukdarda suwaruş suwuny talap edýär. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň Liwap vilayatyndan habarçysy bilen söhbetdeş bolan kärenetçileriň ençemesi suw tehnika kösençliginiň şu ýyl hem saklanyp galandygyny aýdyp, şaly hasylynyň pes bolandygyny belleýär. Olar şu günler şaly hasylyny iň soňky dänesine çenli orup almak üçin tagalla edilýändigini we bu işlere prokuratura hemde ýörite gullyklaryň işgärleriniň gözegçilik edýändigini aýdýarlar. Plany dolmak kyn bolsa-da munyň üçin ähli çäreler görülýär. Hatda organ we prokuratura işgärleri kombaynlara gizlin kameralary ýerleşdirip ogurlyklaryň öňüne almaga synanýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 13-nji noýabrda gurrun berdi. Mundan başga habarçy Amuderyanyň ençeme şaly meýdanynda şeýlede Garamätiniýaz we Zeyt şaly meýdanlarynda gizlin barlyklaryň geçirilýändigini hem belledi. Harmanhanalar we laboratoriýalar şeýlede bu ýerde işleýän işgärler we olaryň işi barlanýar. Harmanhanalarda işleýän sürüjüler bilen ýolbaşçylaryň öz arasynda ylalaşyp şaly ogurlaýandygynyň üstü açylypdyr. Bu barlyklar şu wakalardan soňra gizlin görnüşinde geçirilýär diýip habarçy daýhanlaryň we owu hojalyk işgärleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Liwaply kärenetçiler şu ýyl özleriniň şaly hasylynyň pes bolmagyndan alada edýändikleri barada geçen aýlarda hem habar beripdiler.